Salam Türkmen Portal web saytymyzyň hormatly agzalary we mehriban tomoşaçylary. Görüşüňiz ýaly bugün durmuş turalga satly gepleşigimiziň täze sanyny biz ýene size höderleýär. Biziň gepleşigimiziň bu gezek sanynyň mehmany Türkmenistanyň gahrymany, UNESCO-nyň işleri boýunça Türkmenistanyň milli toporunyň jogapkar sekretary, Türkmenistanyň adatdan daşary we dolu ygtyýarly ilçisi, filosofiya ilmläriniň kandidaty Çınar Täjewna Rustemowa. Çınar Täjewna sizi gepleşigimizde mehman bolýanyňyzy biz ören bagtly sebäbi siziň ömür ýoluňyz her bir adam üçin ören gyzykly. Siziň durmuşda ýeten üstünlüğüňiz. Gepleşigimiziň başynda şoň bilen başlaýaly mümkin bolsa. Köp sağ olun. Türkmen Portal bir habarlar gullugy gaty bir ýurdumyzda işçen iş alyp barýan dünýäniň ähli künjekleriniň çar tarapyndan bir möhüm habarlary, täzelikleri biziň halkymyza öz wagtynda ýetirip durýan maglumat çeşmesi bolup gulluk edýär. Men şuňky gepleşige siziň ýörite gepleşiňizde gatnaşýanlygym üçin men de özüm bagtly saýar. Siziň işiňizde bu portalyň ähli ýolbaşyny hem de ähli işgärlerini, jurnalistlere tüýsürekden zähmet üstünlüklerini, dörejilik üstünlüklerini arzu edýär. Köp sağ olun Çınar Täjewna. Indi durmuşda gazanan iň uly üstünlügim elbetde ilkinji nowatda özüm bilen durmuşda deň gadam basyp maňa kyn günlerimde söýeg bolup hemme taraplaryň meni goldan yan ýoldaşy seçmegim boldy. Elbetde her bir maşgalada hakykatdan da bir ömrüňi söýegi bilen birege baglaşyp, daýanyşyp, söýenişip geçirýän yan ýoldaşyň bolmagy uly bagt hem uly üstünlük. Men elbetde şonuň goldawy bilen ene gowy bagtly maşgalamyz boldy, çağlarymyz boldy. Şu wagt 5 sany çağam, 13 sany agtygym. Bar elbetde men muňa gaty goýsan ýan durmuşdaky iň uly üstünlügim ýene de bir gezek gaýtalap aýdasym gelýär. Meniň ömrümiň manysy durmuşynyň bir ýoldaşy, ýan ýoldaşym Niyaz Mehmetdi. Köp sağ olun Çınar Täjewna. Elbetde her bir insan siz özüňiz jogapkärçilikli has wezipeli işlerde zähmet çekdiňiz. Intek siz çağalyk döwrüňizde aýdaly mektep okuwçy wagtlaryňyz diplomat kärni özüňiz arzu etýärdiňizmi ýa başga kärler isleýärdiňizmi özüňiz? Esasy baş bir arzum vardy, ýaşlykdan köp kitap okuýardym. Jurnalistika bilen gaty ýakyndan iş alyp barýardym. Ýani Etrap gazetine habarçy bolup çykyş edýärdim. Mektep okuwçysykam, ýörite oçerkler bilen çykyş edýärdim Etrap gazetine. Bir halkara derejesinde jurnalist bolmak maksadım vardy. Ol wagtlar ýaşlygymda elbetde ýaňy okuw tamamlap barýan ýyllarymda Moskwadaky Patrislumun baryndaky Dostluk Universitetine okuwga girmek bir arzum vardy. Elbetde ol arzum hasyl bolmady. Men muallim boldum. Muallimçilik Setnazar Seydi adyndaky ýaňky döwlet muallimçilik institutyna okuwga girip o ýerde türkmen dili we edebiýat bölümini oturdum, tamamladım. Munyň özü elbetde şo türkmen dilini, ene dilini özleşdirmek, onuň teoriýasyny, onuň gaýratlyklaryny, özboşlugy bir çyşyrymly ýagdaýlaryny ele almak, türkmen dilini hakyky tüýsürekden ýanky şemeleşip öwrenmek we olan bir jogapkärli iş onam ýaşlara öwretmek elbetde türkmen dili, ene dilinde watany wasp edip, ene dilinde topraklary tagzim edip ýaşamak elbetde bu gaty uly bagtly iş. Muallim bolup elbetde işimi, wezipämi dowam etdirem üçin men elbetde özüm bagtly saýar. Ýöne ýaşlyk ýyllarymda elbetde şol biz wagtal Sowet Soýuzynyň bir ilçesi diýen film bolýardy. Şol filmi seyredip bir ayal, ýanky SSR-iň ayal ilçesi Ýewropada onuň ömrü, işi bilen baglanşykly film arkaly men diplomatiýaň bir aýratlyklaryna bir öwrendim, göz ýetirdim. Şondan soň şol maşgala, şo zenan maşgala ýaly döwletiň awraýyny goramak,
devletin jogapkärli wezipesini egnine alıp ayal maşgaly, zenan maşgaly bolsa da şol işin höttesinden ussatlyk bilen gelip katı uly bir uly hyzmat bitiren şu SSR'ın diplomatiýasyna taryhyny. Şoňa meňzejek bolýardyk, şonu arzu edýärdik, şoňa öýkünýärdik. Emma hiç wagt pikir etmeýärdim diplomat bolaryn bir gün diýip. Emma muňa seretmezden ömrümiň köp bölegi halk diplomatiýasyny bilen meşgullanmak bilen geçdi. Ine ilki bilen partiýa komitetinde instruktor, guramaçy, ondan soň şol etraf partiýa komitetiniň sekretary, ideologiýa işleri boýunça. Ondan soň Moskwa okuwa gittim. Aspiranturada okap 3 ýyldan soň ýanky bir temada dissertasiya işini almış alıp barıp onam üstünlükli tamamlap, ol işimi gorap, yine de ovama dolandım. Bir neçe ýyllap yine de şu halkın içinde wagız nesihat işleri alıp barýan ilki bölüm başlyk vilayet partiýa komitetiniň, ondan soň vilayet partiýa komitetiniň ideologiýa işleri boýunça sekretary, ýani ömrümiň köp bölegi watanyň, döwlet başçylygymyzyň alyp barýan siýasatyny halkymyza düşündirmek, wagız etmek, döwlet siýasatynyň daşyny halky jewizleşdirmek, jemgyýetiň bütöwüýligini agzy berden üpçün etmek, ýaly köp taraply işlerde bir goşant goşmak bilen meşgullandym. Elbetde halk diplomatiýasy bir ýokary döwlet diplomatiýasynyň ilkinji basgançagy bolup durýar. Halk diplomatiýasy bir erkin diplomatiýa. Halk bilen göne çykyp, gürüňleşip, söhbetleşip, olary diňläp, olaryň arzy şikaýetlerini diňläp, olary geregine yaranmak, olara ýardam bermek, gerek wagtda gol uzatmak, bir gaty bulup insan üçin, ýolbaşçy üçin gaty bulup. Men şunun ýaly asylly hereketleri häzirki wagtda Gahrman arkadamyzyň alyp barýan işlerinde, arkadaly serdarymyzyň durmuşa geçirýän bir insanperwer siýasatynda görýärin. Dogry diýýäňiz üçin äkäjigine ýaňy indi siz sözüňiziň başynda denan maşgala bolmagyna garamazdan şonça işler alyp barýan, denanyň etýän işlerine seredip menem höwes etýärdim diýerdiňiz. Hakykatdan hem denan maşgala bolup ol işleri alyp barmak bir denana değişli maşgala çağalar amma da bir gyrada siziň özüňize kyn düşmedimi? Elbetde zenan maşgaly döwlet ýolbaşçysy bolsa, ol hem tilde hem esasy işinde gaty bir ýygjam özüňi dürsäp näme jokar jogapkärçilik çemeleşip işlemeli. İki tarapam elden bermek bolanok, çünkü maşgala da gaty bir eziz döwlet işi, ondan hem eziz ikisinin arasında elbette en gerekli bir gyzyl nokady saýlap seçip, iki tarafa da yetişip, hem çağılaňy watana wepaly, adamkärçilikli, insan perwer bir terbiýeçilik enemesinde, ýa-ni ähende terbiýelap, olaryň durmuşda bir peýdaly insanlar bolup yetişmegini gazanmak. Şol bir wagtyň özünde ne adamyňa da ulluk etmek, hyzmat etmek, elbetde süýji tagamlara bişirip, olaryň egin eşiklerine seredip, üýüň gelişigini ýa-ni gorap, mihman gelende ýene de şolaryň öňüne saçak ýazyp, keýwany bolmak. Elbette bu da bir jogapkärlik iş. Men şolaryň höttesinden geldim diýip düşünýän, çünki hiç haçan men maşgalam, meniň maşgalamy ýöretmek diýiplerimden hiç haçan olar ýa-ni şikaýet etmediler. Gaýtyp hemmesi men ömrüme näki birji ýeke gyzym bar. Elmi dama maňa meňzäsi gelýär. Menki ýaly ene, menki ýaly maşgaly, menki ýaly mamy ece bolasy gelýär. Elbette munyň özü zenan maşgaly üçin, onda da döwlet işinde zähmet çekýän zenan üçin gaty bir jogapkärlik iş. Döwlet işi elbette ol bir gurrumsuz ol wagtyň esasy böleginiň sarp edilýän gecelerine işten sonra barıp çağlarım ýatýança olara hyzmat edip, ertirki günlerini alad edip, ertirliklerini taýýarlap, yine de oturup işlän wagtlarym, otağımda oturup işimi dowam edýän wagtlarym kän bolýardy. Şonuň ýaly pursatlarda adamym hemişe maňa himayet berýärdi. Oldu berýärdi. Men şonu özümiň durmuşda hakykatdan
Gatı bir şu adamımı seçmek bilen, adamı bilen den durmuşa qadam basmak bilen ilkinci iň ulu üstünlük kazanalığıma elmadama göz yetirýärdim. To'g'ri. Köp sağ olun Çınar täjegine. Durmuşda hemişe ýatda saklayan, özüňize ýörelge edinen şygaryňyz barmy? Elbette. Onsuz hiç bolmaýan, asla şygarsız, asla arzusuz, menzilsiz yaşamak kyn. Menin öz halan käriňe ussat bolýançaň şonuň üstünde yankı mäkem işläp, öz käriň hakyk ussady bolup ýetişmek. Her bir adamyň geçen zähmet ýolunda şol adamyň düýpli izi galmaly. Şol iz hiç bir beýleki izlere meňzemelli. Men çağılarıma da şol yankı nemeni durmuş taglimatyny olaryň beýnisine goýup gelýär. İşinize berk yapışmaly, işinizi söýmeli, işinizin hak eýesi bolmaly. Dogry aýdýaňyz. Diýmek onda bir işe başlansaň, söýüp başlansaň, ýok men başaramok diýip ýyla gaýtmak bolanokda. Bir käri söýmeli. Elbette durmuşda kär çalışyp bolýar, wezipeler çalışýar. İslendik bir wezipe saňa ynanylandan soň ýa-da şo sen nesibeňde şol bar bolsa, şonu edil şol hakyky nesibe hökmünde kabul edip, onu söýüp, oňa wepaly bolup, şo wezipe gulluk etmeli. Wezipe saňa gulluk etmeli däl, sen wezipe gulluk etmeli. Goý senden soňky geljek şo käri işgär senden öwrensin. Hawa. Köp zady senden öwrensin. Saňa meňzejek bolsun. Şägirtlerin saňa meňzejek. Senin kimin zähmet çekmäge isleg bildirsinler, arzu etsinler. İnsany ondan durmuşda özge hiç bir belent derece bolmaýar. Hak aýdýaňyz, dogry aýdýaňyz. Näçe dil bilýäňiz? Çınar täjegine. Dil bilmek ol bir şeyle düşünce, dil bilmek için o dilde elmadama gürlemek gerek. Men Hindistan'da 15 ýyl boly zähmet çekdim ilçhanada. Olum bir ömrüň bir epesli saldamly bölegi. Şu döwürde hindi dilini özleştirdim, öwrendim. Häzir hem hindi dilinde biz maşgalada çağlamız bilen gürleşýäs, pikir alışýas, hindi dilini unutmajak bolýas. Çünki bir dili öwrenmek aňsat, ýöne ony ýatlap, ony ýatdan çykarmak bol gaty nemede şol eger şo dili söýýän bolsaň, ony ýatdan çykaryp bolmaýar. Diline Hatayda yaşap işlerde öwrümde men o dili öwrenip bilmedim. Ýönekeýje bir käbir sözler bolaýmasa, o dile öwrenşibem bilmedim, öwrenibem bilmedim. Ýöne Hindistan'da işlän wagtymda ingliz dilini ýörite, kurslara gatnap ingliz dilini öwrendim. Ýaşlykdanam ingliz diline höwes ökdim, öwrenýärdim, kitaplar okuýardım, gazetler okuýardım. Şonuň üçin İngiliz hem hindi dilleri elbette benim için bir yakın diller hasaplayan. Elbette Türk dilinde de bizim hemmemiz Türkmen halkı geplep düşünüp bile Türk halkı bilen benim şolun hatarında diýsem bolar ýöne aslında dili sayrap duran görnüşdi. Yani doğalı şo dilin ähli taraplaryn dile düşünüp, düýp manysyna düşünüp, o dilde hem geplep hem o dilde tercüme edip bilmek, başarmak şol dilin yankı dil başaranyny ele aldan bolýar doly. Eger şeýle bolmadyk ýagdaýynda onda o dili öwrenen hökmünde bolýar. Olaýam dil bildiň bolanokda. Dil bildiň bolmaýar. Köp sağ olun. Her kim bagtyny bir zatda görýär. Çınar täjegine söz bagty näme de görýär? Men bagty ilki bilene öz şu çekýän zähmetimde, sebäbi zähmetim men zähmet çekýän ýerim, şol oturýan, işleýän iş otogum, umuman aýdanda meniň zähmet çekýän giňişligim maňa uly baht berýär, ýani maňa uly rahatlyk berýär. Durmuşda bir hile kanagatlanmak duýgularyny berýär. İşden soň çağlamın arasına dolanyp barmak we olaryň hemmesiniň bir ýerde üýüşip oturanyny görmek bulup atmy. Ene hökmünde o da elbette bir saçaň başynda üýüşip çörek ýemek, pikir alışmak, oğullaryň ýanyňa gelip diýziňe kellesini goýsa,
ya da ina kıyızın gelip egninden tutsa ya da uzaklasa elbette eni üçün, zenan üçün ondan ulu bağıt yok. Bağıt bir ayratin bir uyutkoşuk zat değil ol. Bağıtın özünü duymağın özü elbette adam için bir çılşırımlı zat. Eğer sen bağıtlılığını duyup bilsen, onda sen bağıtlısın. Şonu duymak gerek. Şonu duymak gerek, bağıtı duymak gerek. Bağıt ol uçup yören ya da bir tötelleyin kaptalından gelip sana yoldaş olayan zat değil. Ol bağıtın sana yakın genişliğinde şu bağıtı duymağı başarmalı. Yani maşgalada en eziz gören adamla bile olmak. Ya da ne diyeli çağılan var yankı bir durmuşta bir öz orullarını tapıp yine ata olanını görmek. İşlerinde bir rahatça işlep yörellerini görmek. Uman aydan da bir dövüm çörüğü rahat, parahat iyip köpe bir salgıma kovalaşman. Barı bilen yankı şonu barını bazar edip yaşamağı başarman özü bu ulu bağıt. İnsanın güvününün, ruhunun dokluğuna gelecek bağıtlılık yoktur. Çağalarınızın öz zahmet yoluna, işlerine gelip yeten üstünlüklerini size gelip gurrun vermekleri. Şonu. Bile beğenmek olanları. Artacaklarım gelip beşlik alyanını buğuşlayalı. Ona bir vada kurtturuyup, hakikattan mı diysem ılgak gidip, eyyem şu gündölüğünü getirip görkezyalı. Hakikattan bir şeyle kendi kucağına alıp bir oğuşayan, ona gelecek bağıt yok. Atı doğru. Köp sağ olun Çınar təcrübəsində. Öňde goýan maksadyňyz? Öňde goýan maksadım büdüremen, yıkılman, özüme inanılan şu vazifani bir awray bilen dowam etmek, ömrümün näçe menziline bilemek, yetdigiçe öz işimde berk durmak, dik durmak, watana, el mydama münasip derecede kulluk etmek maksadım. Köp sağ olun. Adamı üstünlüğe yetmek üçün 3 tane näme gerek? Üstünlüğe yetmek üçün yaňam aýtdym, ýene zähmet çekmeli. Zähmet çekmek, okumak, öwrenmek, öz kärini söýmek. Şol 3 tane sazlaşykly düşünje bolan ýagdaýynda üstünlük özü hemra bolýar insan. Evet, gelýär ýanyňda. Bilim, zähmet hemem ikisine olan belençeýdi. Doğru aýdýaňyz. Siz özüňiz Çınar təcrübesinde köp adamı görürler. Sizin öz görürler ýany adamyňyz barmy? Elbette onsuz asla ömrümi, durmuşumu göz öňüne getirip bilemem. Çağalykda ilkinji elipbi öwreden mugallimim asla ýadymdan çykany. Owadan harflary yazmak, owadan keşde ýaly owadan yazmagy öwreden elimden tutup gaýta yankı düze düş verip şu mugallimim hiç ýadymdan çykaramak. Men üçin bir esasy görüldi, yörelgesi bolup, ýodasy bolup ýadymda saklanyp kaldy. Elbette ýokary okuw mektebinde de köp mugallimler gaty ýardam berdiler. Olaram asla şuňky näçel olar ýatdan çykaramak. Asla. Ne şunça ýaşymyza geldik. Bir näçe döwlet işlerinde işläp gelýäs bilýäňiz. Yine de bir ulu şahsiyet, gaty belen şahsiyet arkadağımız, milli liderimiz, onun sadalığı, onun bir işleyen adamın nerede men bizine işläp ýörüz, şoň nädip zähmet çekýänini her bir adamın aýratylykda görüp bilmegi, saýlap seçip bilmegi. Yankı zähmet çekeniň arkasında durmagy. Uman aýdanda kahraman arkadağımız bizim hemmemiz için ömrümüze bir yankı esası bir mani, bir yörüte, bir mazmun berýän bir şöhle ýaly. Men özümün iň uly halipalamyň biri. Daşyndan elbette hemişe begenip, uwanyp ýaşaýan elbette hemişe arzu edýän ömrü uzak bolsun, belent başı aman bolsun. Alıp barýan döwlet işleri el mydama üstünlüklere beslensin,
en ulu halifam, en ulu muallimimiz. Biz ondan köp zady öwrenip ýaşaýarys. Doğru aýdýaňyz. Biz halkyny, ýa-ni diýdiňiz-de öýde parahat oturmak, parahat ýaşamak, ondan uly baht ýok diýip, hakykatdan biz halkyny, biz raýatlaryny parahat durmuşda, parahat ýurtda ýaşadýan arkadaşlar. Bol elin durmuşda. Bol elin durmuşda sagdyn jemgyýet. Bizde rahatlyk näile gecelerinde çağlarımız yine sirke gidýär, teatrlara gidýär, konsert, aýdymsaz tomoşa edip bağlarda, seýilgählerde aýlanyp ýörler. Munyň ýaly durmuş dünýäniň köp böleginde ýok. Biz şo tarapdan iň bagtly halklarys. Ne parahat durmuşymyzy, howpsuz ýaşaýyşymyzy, durnukly ösüşimizi bize peşkeş beren gahrman arkadaşymyz elbetde iň bir belent alkyşlara münasip şahsiýet bolupdyr. Doğru aýdýaňyz. Köp sag bolun. Çınar täjebine boş wagtlaryňyz nämeler bilen meşgul bolýar? Mende aslında boş wagt hiç bolanok. Ýöne eger men boş wagtlarymam çykyşlarymı ýazýan täze men işimiň özüm häzirki alyp barýan işimiň özü bir öz boluşly bir dörejilik işi. UNESCO bilen hyzmatdaşlygy dörejilikli östürmek, baýlaşdyrmak, türli uğurlar arkaly bir onu işçileşdirmek wezipesi biziň öňümizde durýar. Şonuň üçin madam gözlegde bolýas. UNESCO-nyň ýanky taryhyny, häzirki durmuşyny, UNESCO-nyň hem sebit üçin, hem dünýä üçin halkara derejesinde möhüm maksatnamalary gatyken, entek biz olaryň aýry-aýry diňe bir böleklerine goşulyp ýetişdik. Elbetde şolara gelecekde dolulugyna goşulmak, dolu hukukly agza hökmünde Türkmenistanyň UNESCO-nyň iň bir işçiň agzalarynyň hatarynda öňdäki oruna geçmegini gazanmak bizim öňümizde wezipe bolup durýar. Şonuň üçin biz boş wagtymyz ýok. Biz boş sähelçe boş wagtymyz bolsa UNESCO bilen meşgullanyp geçirýär. Sebäbi gözlegler ve ýene-de gözlegler. Şonuň netijesinde täze uğurly gatnaşyklary ýüze çykýar. Şonuň netijesinde öňümizde döwletimiziň ine UNESCO-da eýleýän ornuny has hem beýgeltmek ýaly wezipelere elbetde talaba laýyk bir öňünde durup şol işleriň hötdesinden gelmek bize diňe zähmet çekmek, meşgul bolmak, iýzigidir özüňde işlemek we gözlemek arkaly biz şonu alyp barýar şonu. Diýmem näse bir işim adally oturayın diýinjalayyn diýen wagtda ýene menne diýinjalmak diýen many ýok. Men işe başlaýan mer diýinjalamam. Emma ýöne diýinjalmaň nämeliginden bilemek çünki diýinjalmagyň özünden gorkýan men. Çünki şeýle bir işe öwrenişipdir bizde. Şonuň üçin diýinjalmak belli bir derejede güýjüň gaçmagyna, işe bir ýanky o da bir işe bir gönüktürlen ünsünden soğumaklık bolýar. Şonuň üçin biýliňi berk guşap el madama işläp durmaň özü işinde böktensizligi bir hasyl edýär. Şonuň üçin men işimi söýýän, kärimi söýýän, wezipeme gaty wepaly diýip düşünýän. Şonuň üçin diýinjalmasy zähmet çekmegi özümiň taýyardygymy elbetde şu ýerde anandyrýan. Çünki zähmetimde görýän ähli hem bagtymy, hem üstünligimi, hem elbetde bir şowlulugymy zähmetimde görýän. Biz sebäplen şu ýerde jan saglyk arda edýär. Hem ýeşil sagdym bolan ruhuňyz beýik bolsun. Köp sag bolun. Adaty durmuşda maşgalaňyzyň arasynda siz nähilada? Gaty talapkär adam. Talapkär. Gaty talapkär adam çünki gozalamşy çağlarymı ýaşlykdan enataň maslahatyna gulak asmak, enataň maslahaty bilen maslahatyna eýerip hereket etmek, enata bilen maslahatlaşyp bir çözgüt kabul etmek ýaly endikleri öwretdik adamym menem. Şoň üçin köp ýyllap daşar ýurtda işlämde çağlarym Türkmenistanda galdy. Öz başdak ýaşap, öz başdak durmuşa goşulmaly boldular, öz başdak durmuş ýoluna girişmeli boldular. Biz elbetde el madama olan kapitalında arkasında durduk. El madama olara yardım berdik, emma hiç haçan olary
yankı elinden tutup beylek gitmeli, eylek gitmeli diyemedik. Dine maslahat verdik. Maslahatımızı ölçerip, son özüne şondan gereğinden mani seçip çözgüt kabul etmeyi öğrettik. Şoň için häzirem şol talapkärligimi yitiremem. Çağılarımın çağılarına da, ahtıklarıma da elbette şolaryň terbiyesine, tertibine gözölçülük edýän. Elbette menin yankı yardımım men oğullarıma, gyzlaryma uly yardım. Şol bir wagtyň özünde doğru bolsa doğrulap yankı gol diýän, ýalňyş bolsa oturup düşündirýän. Senin ine şu yerde ýalňyşyň bar, şunu düzeltseň has gol bolar diýip de. Şu ata çelli maşgalamyzda şol jewizlik, şol birlik dowam edýär, mundan soňam dowam etmegini arzuly edýän. İnşallah. Gaýtalap okumakdan doýmaýan kitabyňyz we gaýtalap görmekden ýadamaýan filmiňiz barmy? Gaýtalap okumany elmadama teşne kitabym Şabibi romany. Näçe? Durmuş kitabı. Ol aslı durmuş kitap. Kiçik entek yaşlykda ýa-ni bir durmuşa düşünüp başlan wagtymyz ýaş gyzka nädip gaýyn ene gyzyň geliniň arasynda näle gatnaşyklar bolupdyr, bolmaly eken, bolaýmaly eken, nirede gaýynyň ýalňyşy bolýar, nirede geliniň näle edip şol maşgalada gaýyn gelin agzy birligini, jewizligini birek düşünüşüp ýaşamak ýaly ýollary öwretmekde bize bir mektep bolan kitap şol. Biz ýaşlykdan şoňa göz ýetirdik. Şol Şabibi kitabyma gaty uly kömek etdi. Elbette durmuşa çykamda adamymyň owasy bilen meniň owamyň özü bir uçar bilen barlaýan ýer. Şonuň üçin gaty daş aralyk, şonuň üçin her aýsymyz bir ayrı vilayetlaň ýaşaýjysydyr. Adamym Balkan vilayetynyň Esenol etrafyndan, men özüm Dargynat etrafynda doguldum. Lewap vilayetiniň däne etrafynda orta mektep oturup soň ýanky ýokary oku jaýyn ýene-de şol Lewap vilayetinde tamamladyk. Elbette bir institutda dürli näre boýunça okudyk, institutda tanışdyk ýöne. Görýän şol ýanky menziller näile daş bolsa da şol aralykda şol ýanky ýöne däwinde durmuşynda käbir aýratylyklar bolýardy. Men oňa ýuwaş-ýuwaşdan öwrenişdim. Naharlarynyň bişirilişi, Balkan maşgalalarynda esasy balykdan iýmitler agdyklyk edýär. Biziň owamyzda gök önümlerden kädi diýdi, gök diýdi. Elbette ýuwaş-ýuwaşdan men olara gök önüm iýmän, olar maňa balyk iýmän öwretdiler. Şey diýem, elbette bagyrym bağdaşyp gitdi. Men elmadama gaýnenem bilen gepleşende Şabibiň roluna girip özüm alyp barýardym. Size de maslahat berýän şu roman okan. Bizim milli döwlet kitapxanamyzda bar. Elbette elden ele geçip azacık sahypalary birazrak gönölşüpdir, täzeläpdirler. Arada yine soňky gezek yine alıp şu wezipede okadym Şabibi. Hawa. Ýakynda da okudymyz onu. Ay onlarça gezek okadym. Her gezek täzeden izime gaýdyp okuyan. Sahypany geçip izime yine gelip şu yerlerini okap soň dowam edýär. Şeýle özüne çekici, şeýle bir ýanky aty bir durmuş ähmiýetli kitap. Aslında alanda durmuşa çağlary, ýaşlary terbiýeleýän kitap. Şonu okap, Türkmeniň milli däpleri, asyllylyk ýanky bir mehman söreýlik, zenan maşgalaň bir ýanky durmuşda özüne näle alyp barmaly, söýgü näme, hakyky söýgü näme. Muman aýdanda gaýyn gelin gatnaşy, gaýyn ata hormat goýmak, adamyň maşgalasyny öz maşgalaň ýaly kabul edip, şolara uýgurlaşyp, şolara ak ýürekden ýanky hyzmat edip, şolaryň göwüni awlap, gelinlerde gyz ornuny eýelemek ýaly esasy durmuşda möhüm ýanky meseleleri gozgaýar.
ve şol taraplayın terbiyeçilik ähmiýeti gaty düýpli kitap. Filmler barada aýdanna, çeper filmler barada aýdanna Türkmeniň elbetde aýgatladım kinosy. Hemem ýene de şo Ýuwaş gelin. Ýuwaş gelin. Ýene de bir gezek Ýuwaş gelin. Şu filmler gowy gerýän. Näçe gezek gaýtalap görmeli bolsa da şonu görmäne taýýar bu atlar elim degenok, emma Ýuwaş gelinim görülmäne, ýatdan çykarylman, öwredilmäne ýaşlamyza. O da terbiyeçilik ähmiýetli. Bizim däplerimizi, desurlarymyzy, mirasymyzy bir doğulluğu bilen ýüze çykaryp Türkmeniň durmuşyna bir uly söýgü döredýän bir film. Çeper film. Çınar täjibine anamyň durmuşdaky orny siz üçin? Anam çörek ýaly, suw ýaly, hawa ýaly zerur bir düşünje sebäbi. Anam saňa bolan anam ýitirilse, seniň ýitirildigiň bolýar. Sen jemgyýetde sen ýitmegiň bol. Şoň üçin ilki bilene insan özüne bolan anamy ýitirmeli. Jemgyýetiň daştöwreň özüne bolan anamyny ýitirmejek bolmaly. Çünki anam ýiten ýerinde insan ýitýär. Men şeýle diýip düşünýär. Ol belent düşünje. Anam yılların dowamında gazanylýan düşünje. Seniň çekýän zähmetine, seniň özüňi alyp barşyňa, seniň ýanky maşgaladaky, durmuşdaky, jemgyýetdäki ornuňa bir düýpli göz ýetirip, insanlarda saňa bolan anam dörýär. Berýän sözleriň arkasynda durmak, insanlara ýardam etmek babatynda seniň bir çemeleşiň, ak ýürekdenmi, ýa-diňe bir şöhrat üçinmi, insanlar o zady bada aýy saýly edýärler. Şonuň üçin seniň hakyky insanlygyňa, seniň hakykatdan bir özlerine bir ýardam biljek insanlygyňa düşünüp sana anam bildirseler, ol gaty belen zat. Men elmydama şo ýanky özüme bolan halkyň anamyndan düşmekden gorkýar. Şondan gorasyn. Beýik bir var şondan gorasyn bize. Dogry aýdýaňyz. Durmuşda arzu eden, ýöne ýetip bilmedik zadyňyz barmy? Şunaqaýdy. Başta söhbetdeşlige dolanyp geldi. Başta bütün ömrüme men halkara jurnalistikasynda, giňişliginde işläp, ýurtlara aýlanyp, watanymyzy wasp edip, Türkmenistanyň bir halkara derejesindäki jurnalisti bolmak arzum bardy. Şol arzum elbetde hasyl bolmaň aldy, ökünemek ýöne. Emma şol häzirem ýaşaýar, şol häzirem käwat oýanýa. Jurnalistler görümde, olaryň işleşine ýanky sine diýip galanymy hiç duýmaň alýan. Daşyndan şolaryň işleşine, şolaryň öz zähmetine näile ýanky ihlas edip, her haýsy jogapkärçilik bilen şol öňünde goýulan wezipany berjä etjek bolup, bar ünsüni işine berip, bar zady unutup, diňe jurnalistler şeýle işläp bilýärler. Çağalaryňyzdan jurnalistika hünerini saýlan eýlen ýok. Almadylar. Gyzymam diplomat hünerini saýlap seçdi. Ol diplomatik gullukda da işleýär häzirki wagtda. Belki aktyklaryň birinden belki hasyl bolmadyk arzularyňyz hasyl bolar. Çınar täjibine özüňizde halamaýan häsiýetiniz barmy? Bar. Näme? Artykmaç talapkärlik, artykmaç talap edijilik häsiýetim bar. Aşa artykmaçlyk bolýar. Ýaş mende häzir ýaş talipler meýletinçi bolup iş alyp barýarlar. Şolaryň tizrek bu çylşyrymda iş almak üçin, tizrek hakyky halkara derejesinde bir hünärmenler, halkara gatnaşyklary ulgamynda bir ýokary usatlyk bilen işläp biläjek hünärmen bolmak üçin artykmaç talap edýän. Käwat özümiň artykmaç talap edýänligimi bilýän. Emma ýene de oturýanna bir gün geler, olar maňa alkyş aýdarlar diýip özümi köşeşdirýän. Çünki insan näçe ir ýanky işiň
esasy öz önüne eline alıp bilse, onda şonça da tiz şol işin eýesi bolup bilýär, şol zähmetin, şol hünerin eýesi bolup bilýär. Ýaýdandylynça, wagt ýetirdiňçe hüner senden daşlaşýar, sen hünerden daşlaşyp pikirin, garaýşlaryň ütgemegi mümkin. Men ýaş öz edaram, äzirki şu edaramyzda işleýän ýaş taliplerin gelecekde UNESCO bilen Türkmenistanyň arasynda hyzmatdaşlygy östürmekde hemme taraplaryň bir ýanky taýýarlykly hünermenler, bilermenler bolup ýetişmek üçin gaty uly talapkar diýip özümiz düşünýän, ökünýän, emma soňundan oturýanna wagt geler ýene-de. Elbetde näçe basym öwrenseler şolaryň peýdasyna diýip düşünýän. Siz elbette göresiňiz gelýärdi, özüňiz şolaň eýen taýyn. Olar şägirdim ýaly. Şolar näçe ýetişse, meniň bir ýanky manysy bolýardy şolara sarp eden zähmetim. Zähmetiň ýanky bir netijesiz bolmagyny görmek halyp üçin gaty uly bir ýeňleşe sezebar bolmak hiç bir halypy yeňilmek islemeýär durmuşdy. Şägirdinde özüni görmek, şägirdinde öz ukybyny görmek, şägirdinde özünün işini dowam etdirjek hünermenleri görmek halyp üçin iň uly bar. Haçanda men şolary göremde arkaýyn diýinjäl bilerini ýa-ni. Elbetde şolara buýsanyp ýaşamak, daşyndan şolara guwanmak, başarýa diýip arkaýyn ýanky aýagyny uzatyp oturmak elbetde her bir ýolbaş üçin arzu edýän nerse. Aty dogry aýdýaňyz. Köp sag bolun. Öýde maşgalada baraňyzda halaýan we halamaýan işleriňiz, öý işleri näme maşgalada? Men nahar bişirmäni gowy berýän. Hatda gelinim nahar bişiren bolsa-da, ýene-de şoň kaptalyndan bir nahar özüm hökman bişirjek bolýan. Ýagny her gezek maşgalaň söýýän naharynyň birini edip, ýa-ni saçaga goýmagy özüm endig edinipdir. Şoň üçin nahar bar diýselerim, zeleli ýok, menen bir az ýanyndan edäýin diýip gowy berýän, bilen çağlamy gowy berýän naharlaryny şonu edýän. Öýüň tertibi, arasaçylygy, tämizligi, dizayn, ýanky görnüşli öýde ýaşamak, dinç almak özümi gaty rahat duýan. Şoň üçin öýümde elim adamy hem gelişigin, hem tämizligin, hem azbirligiň bolmagyny isleýän. İnşallah arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Elbetde olan siziň ýanky aşa talapkärligiňiz bilen nişan bolupdyr. Köp sag bolun. Çınar täjegini bugünkü gepleşigimizde taýýarlan sowalarymyz bar, şulardan ibaret. Gepleşigimizi tamamlaýar diýsegem bolýar. Ýöne gepleşige gelen mihmana biz hergedek sowgat taýýarlaýar. Gepleşigimizi tamamlamak karşı sowgatlar size gowşuraýyn. Eger mümkin bolsa, bu sowgatymyz Türkmen Haly Döwlet Birleşigi Aşgabat Çeper Halçylyk Kärhanasynyň adyndan size ýörüýse sowgat siz üçin. Aýratyn. Ýene sowgatlarymyz bar. Bu bolsa UNESCO giren Türkmen halçylyk sunuwatynyň bir nuskalarynyň biri parçasy. Minnetdar, köp sag bolun. Halymyz, buýsanjymyz. Size sag bolun. Buny gepleşigimizde mihmanlaryňyz üçin. Bu bolsa her ädimiň rahatlygy, rowşan aýakgaplary diýär. Her ädimiň goý rahat bolsun, rowşan aýakgaplary bilen. Sag bolun. Köp sag bolun, minnetdar. Ýene bir sowgadymyz bu bolsa deňsiz taýsyz ýeketek Katmer kafesinden süýçülük. Sag bolun. Çınar täjegini biziň gepleşigimizde mihmanlaryňyz üçin elbetde biz köp sag bolun. Ýene bir gezek sag bolsun aýdýas. Ýene-de şu ýerde Türkmen Portal web saytymyzyň gepleşiklerini mihman bolup çağırsak, biziň çaqylygyňyzy ýene kabul edersiňiz de Çınar täjegini. Ikellep kabul ederim. Gönlüňizde ýarady. Elbetde. Biziň kemçiliklerimiz bar bolsa, siz halypa hökmüni, gahrman hökmüni arkaýyn aýdyp bilersiňiz? Ýok, kemçilik ýok. Men sizde ýene-de şu öz işine dörejilikli çemeleşýän nermelleri görýän, begenýän, guwanýan. Siziň bir maglumat çeşmeňizden gaty köp peýdalanýas, gaty köp maglumatlar alýas. Elbetde
Mundan meýlägem bilelikdäki dörejelik işlerimiz dowam ederiz. Hormatly Türkmen Portal web saytymyzyň agdalary we mehriban tomoşaçylary. Görşüňiz ýaly durmuş turalga satly gepleşigimiziň bu gedek sanyny geçirip gotorýas. Size durmuş turalga satly gepleşigimiziň bu gedek sany has täsirli bolandyr diýip umyt edýäs. Siz bizden daşlaşmaň, sebäbi Türkmen Portal hemişe online. Türkmen Portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmeňizdir. Sag bolun.